Şogun Türkmen halkının meli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Urwan Berdimuhamedov bilen Özbekistan Respublikasının prezidenti Şavkat Mirziyoyev'in arasına telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Özbekistan'ın baştony Gahrman Arkadağymyzy doğulun günü bilen gutlap berkjan sağlyk, uzak ömür, watanymyzyň mundan beýlegim güllä besmegine, halkymyzyň awadan durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilen köp uğurly işini üstünlikleri arzu etdi. Şeýle-de dostlukly ýurdun prezidenti Gahrman Arkadağymyzyň Türkmenistan bilen Özbekistan'ın arasında gatnaşyklary ösdürmek boýunça tagallalaryna ýokary baha berip, döwlet başdanymyz Serdar Berdimuhamedowa mähirli salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Gahrman Arkadağymyz hoş niyetli sözler we arzular üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň ýakyn goňşusy we ygtybarly hyzmatdaş bolan dogulnyk Özbekistan bilen hemme taraply hyzmatdaşlygyň ösdürmegine uly ähmiýet berýändigini belledi. Söhbetdeşler soňky ýyllarda iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykarylyp, ugurluň giňgerilme boýunça üstünlikli ösdürilýändigini kanatlanma bilen bellediler. Belenşi ýaly Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklar açyklygy, ynanşmagyň we özara düşünşmegiň ýokary derejesi bilen tapawutlanýar. Ýurtlarymyz iki taraply görnüşde şeýle-de halkara dözümlüň çäklerini netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Awraýly guramyň çäklerini öňe sürilýän halkara başlanýyşlaryň we teklipleň özara gollanylmagy muň aýdyň suwtnamasydyr. Şeýle-de söwda, ykdysady, medeni insan-perwer gatnaşyklar işçiň ösdürilýär. Ilim, bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk giňeldilýär. Häzirki wagtda ýurtlarymyzyň ministrlikleriniň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň arasynda edigdarly we netijeli dialog ýoly goýuldy. Şoň bilen barlykda söhbetdeşler iki ýurdun kanun çykarjy edaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň munun beýlegim işleňleşdirmegiň möhümdigini tadylar. Gahrman Arkadağymyz prezident Şavkat Mirziyoyewiň Türkmen özbek strategik we hoş niyetli goňşuçylyk gatnaşyklaryň ösdürmegine goşýan şahsy goşundyny aýraty nyňtap, munyň üçin dostlukly ýurdun başdanyna minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna Türkmen halkynyň meli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz hem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew döwletleri dialogynyň munun beýlegim üstünlikli ösdüriljekdigini ynam bildirip, iki ýurdun dogulnyk halkyna parahatçylyk, awadançylyk hem gülläp ösüş arzu etdiler.